Türkmeniň orta meýletin birikmeginiň 100 ýyllygyna. Sen bir gyzyl ýüzli ýigitdiň batan. Gyzyl ýüzüň soldy getdi badaryk. Namysyňy, mertebeňi gelmeşek. Gara ýere çaldy gitdi badaryk. Sen bir gök begresli gyýyzdyň batanım. Saňa ýupga giydirdiler badaryk. Seni süýürep, zorlap 100 ýyldan soňam özüm berdim diýdirdiler badaryk. Sen bir parlap duran baýdakdyň batan. Baýdagyňy baş ucunda dikdiler. Barmagyňa teken batyrjak däldik. Wagt daşyňa tekenni sim çekdiler. Sen bir bereketli saçakdyň batan. Urbaňda un, torbaňda dul galmady. Kim çöplesen patrap giden Türkmeni. Törde ogul, dowulunda gyýyz galmady. Sen bir din galyçynyň gyýynydyň batan. Ne meçhidin galdy, ne medreseň. Kapyryň kanuny ýol aldy bugün. Şeriat kanuny çekildi kese. Sen bir kükrep duran nerden batanım? Nädip 100 ýyl maýa bolup geldiň sen? Anha innem, dik oturýarsyň görüňde. Men nädeýin? Öz gawryňy gazdyň sen.